Türkmenistanda milli pulun daşar yurt valyutalary babatyndaky resmi nyrhy 10 ýyl bäri üýtgüdilmän galýan hem bolsa onuň gara bazardaky nyrhy üýtgäp durýar. Soň günlerde Amerikan dollarynyň resmi kursdan 5 etse ýokary bolan gara bazardaky bahasy uzak wagtdan soň birden peselipdir. Bir ýyla bolay wagtlap 20 manat derejesinde bahalanan Amerikan dollarynyň nyrhy 26 dekabrda irden 19,12 manat, agşam 18 manat we şenbe güni 17,16 manada barabar bolupdyr. Yekşenbe güni dollaryň nyrhy ýene-de 19 manada bardy, dip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Balkan vilayatyndaky habarçylary maglumat berdiler. Bu ýagdaý Türkmenistanlarda alada döredipdir. Esasan da zähmet migrasiýasynyň hasabyna ýaşaýan maşgalalar hossarlarynyň daşary ýurtlarda işläp dollarda uğradyan pulny gara bazarda çalşýarlar. Daşary ýurtda işläp öýlerini pul uğradyanlar dollaryň düşmegine gynandylar. Dollaryň gara bazardaky bahasynyň peselen wagtynda 2 günläp adamlar howsala düşdiler. Daşary ýurtlarda işläp pul berýänleriň hossarlarynyň arasynda dollaryň has pese düşmeginden gorkup barja bolan dollarlaryny manada bölenler hem gaty kän boldy. Dip Aşgabatly Çeşme gurrun berdi we ol dollary alyp satýanlaryň ony satman diňe satyn alandygyny belledi. Habarçylaryň söýlerine görä 29 dekabrda dollar gara bazarda 19,4 manatdan satylýar we 19 manatdan satyn alınýar. Bu nyrh Amerikan dollarynyň türkmen manady babatynda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň kesgitlen bahasyndan 5 etse ýokary. 2015-nji ýylyň başyndan beri resmi kurs 3,5 manat bir Amerikan dollaryna barabar diýilip kesgitlenýär. Emma bu kurs diňe naqd däl pul çalyşygy üçin ulanylýar. 2016-njy ýyldan beri naqd valyuta çalyşygy gadagan edilýär. Soň günlerde Balkan vilayatynda dollaryň bahasy 20 manatdan pese düşüp birden 16 manat bolupdyr. Soňra biraz ýokarlanyp 18 manat we 17,5 manat aralygynda üýtgäp durupdyr. Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndaky çeşmeleriniň bu arada beren maglumatlaryna görä, dollaryň gara bazardaky nyrhynyň aşaklamagy haritlaryň nyrhyna häzirlikçe täsir etmändir. Ady önümleriniň awtoşaýlaryň öý hojalyk tehnikalarynyň guruluşy haritlarynyň bahasy öňküligine galýar, käbirleri gymmatlaýar diýip Balkanly çeşme aýtdy. Aşgabatdaky we Balkandaky çeşmeleriň söýlerine görä dollaryň nyrhynyň soň günlerde ýygyderli üýtgäp durmagy dowam edýär. Dollaryň nyrhy gara bazarda täze ýyldan soň belli bolar diýip çaklanýar diýip habarçymyz bank işgärine salgylanyp habar berdi. We näbelliligiň adamlarda howsala döredip tasdiklanmadyk çaklamalaryň öňe sürülmegine sebäp bolýanlygyny aýtdy. Dürli çaklamalary bar. Döwletiň 2026-njy ýylyň başyndan valyutany bankda erkin çalyşyp başlar diýen tasdiklanmadyk maglumatlar köpeldi. Dollaryň türkmen manady babatyndaky resmi bahasy ýokarlandyrlar diýenler bar. Bu bolsa daşary ýurtlarda okuyan türkmen raýatlaryň okuw tölegine täsir eder diýip käbirler alada edýärkä, beýlikler benzin hem gymmatlar diýärler. Dip bank işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Türkmenistanyň gara bazarynda daşary ýurt valyutasynyň çalyşyk kursunyň nädip kesgitlenýänligi we oňa nämäniň täsir edýänligi belli däl. Naqd valyuta çalyşygy legal däl bolsa da dollaryň gara bazary 10 ýyl bäri hereket edýär. Bu mesele boýunça resmi tesbir bermeýän häkimetler dollar sövdegärlerine wagtal basyş görkezýär. Dollar alyp satýanlara garşy reýt geçirilýär. Käbirleri tutsak edilýär. Käte döwlet telewizionyny bir kanun valyuta sövdasynda tutulan dogaýdylan adamlaryň tow edýän çykyşlaryny görkezdi. Emma ýurtda gara bazar we goşa çalyşyk kursy saklanyp galýar. Ozalky ýyllarda Halkara Valyuta Fondy Türkmenistanda durnuklyk tasady ösüşi gazanmak üçin manadyň konvertasiýa mümkinçiliklerini östürmegiň zerurlygyny birnäçe edek nyktapdy we valyuta edilýän döwlet gözegçiliginiň gowşadylmagyny ýyzly-ýyzyna maslahat beripdi.